Peygamberimiz aýdypdyr: "Ey salim ýaşap beren musulman, gowjetdi gulagas. Az-zina yurisul faqra." Zina gariplik getirýändir diýipdir. Şoňa mubtala bolan adam malikan mukadimen hiç wagtda. Ýeriň ýüzi altyn gyzyl şoň kowalasyn. Şol adamyň özüniň ýüregini aş susuz şuň erti ölajak ýaly da şol adam. Ay men ine az ölürün, ine men susuz ölürün dip mydan dargyk kespäde şol adam. Şol Peygamberimiz aýdýa: "Az-zina yurisul faqra." Zina edýän adam ödenany mydan garipdir diýe. Mydan hordur diýe. Mydan ýüregi gysyp az ölajak ýanyk bolup durandyr diýe. Adamın malını bir bereket diye o kan malım kadip hiç fikrini harap etip vermem. Son Peygamberimiz aýdypdyr, şol adam garip diýipdir. Şoň ýüregini bir giyip bolýanmasa giyip çyksaň, şuň erti men ölürün diýip şol adam açlykdan, susuzlukdan. Maly kandyr. Hesabyny pul kandyr. Emma o zatla gözüne görünmeýär bir perde ýörtülýär, gözüne we galbyna omul garip diýip özüne bu erti men ölýän diýip şol adam. Adamın cismini haraplayan zatına, adamın ruhunu haraplayan zat, adamın avadallığına ayırıyor, adamın yüzünün nuruna ayırıyor, adamı erhililikten ayırıyor, erhiliğin muhabbetinden ayırıyor, adamı inatadan ayırıyor. İnatadan ayırıyor diyenimiz, inatasının yanına yaşap bölündür. Şol adam inatasını önçeki muhabbeti yüreğini bir dedimdir şi deyip bir muhabbeti var da, emma şoňa mubtala bolandan soňra şoň galbynyň sıfırlaýar şol adamyň. Aýallygyny erkekdigini we şoň galbynyň sıfırlaýar. Inni yalandan aýallygyny erkekdigin. Ol adamyň ýanyna aýallygyny erkekdiginiň manasy ýok, dädäň manasy ýok, ogulgydyň manasy ýok. Erhili yalandan. Erhiliň oň ýanynda hiç manasy bolmaz. Zina diýerler Hudaý Taala haram edipdir, insanyň kulli atifi ahlaklaryny wujudundan sıfırıp aýyrýar. Homşon namazından aýyrýar, edibinden aýyrýar, asmalara çykmadan aýyrýar, Hudaýa diýmeden aýyrýar, ey Rabbim Allah diýmeden aýyrýar. İnsanyň mukaddesliginden aýyrýar. İnsan bir ewliya bolmaly. İnsan Allah diýip gözünden ýaşakdyryp beren bolmaly. O zatlardan aýyrýar. Dogalluk, mehabbet, bereket, süýjülük, şolardan bir kartun, yalandan bejerli kartun ýanyk ýaşap bäde. Ey jawan dost, sen Hudaý üçin gulak as. Ey Türkmen doganjygym. O gulak as. Sen salim oglan gulak as. Bir tofar insanlar var. Müslüman kafir fark etmeýär. Kafirlere allanıp bir tofar şimiýaý dermanlardan istifade edip hamany nämeden çüreyim? Şu darulardan istifade etsen, bagşlaň zynaň zereri ýok hamana. Şu darulardan istifade etsen, muny muhakkik danışmentler çıkarıpdyr. Muny ulkan professorlar çıkarıpdyr. Muny dünýede men diýip beren pezeşikler muny tahqiq edip belesini beripdirler, hawwasyny beripdirler keşi adama zerer bermeýär. Şunu istifade etip geçsen, şunu mesref etip geçsen adama zerersiz diýip bir tofar adamlar şu daruny mesref edip de zanaň içinde boldular. O şol adamlar bir dertlere mubtala boldular. Bir goful boldy. Bedelleri, cisimleri, ruhları, kalpleri şu daruny istifade etmeyen şu derdi mubtala bolanak. Şu daruny mesref etmeyen zanaň içinde girip beren şu derdi mubtala bolanak. Emma şu daruny istifade edip ki şu daruny men istifade etdim zana maňa zerer bermez diýen adam ulu korrak dertlere düşüp de tamam goful boldy. Onu Allah açar bilen açmasa onu hiç bir insan açıp bilmeýär ol adam. كنت مرترا نفس عمار خار اگر هوشمندی عزیزش مدار اگر هرچه باشد مرادت خوری ز دوران بسی جور و خاری بری. حضرت سعدی ایدیه اگر هرچه باشد مرادت خوری ز دوران بسی جور و خاری بری. Yüreğine näme düşenne etjek bolsaň dünýähe were kan horlar. Dünýähe were kan sen horlar. Tövbe etsene näme, tövbe etmese näme? Häzir o gurduňa girmeň. Zererleriniň gurduňy. Malyndan aýrandan soňram. Garip edenden soňram, pul bada bolsa, enata oň ýanyna mana ýok. Erhile yalandan, oğlan uşağı yalandan, qyz oğlan ki süýji bolýar, 3-4 ýaşyndaky qyz oğlan şoň gözünden aýrylýar da dädesiniň. Aslan qyzyň muhabbeti şoň galbynda ýokda.
hiç vakt yok şol adamın kalbinde. Doğan yalandan, ibadet on yana manası yok, iyiliğin manası yok. Şol adam defteri var, o da defterini oturan yerine yalandan otuyor, fikri harapta. Şol adam iş yerine yalandan otuyor. Eğer kesbe karı olsa yalandan kesbetti ya şol adam. Eğer şol adam şuna müptela ol, ibadet etse yalandan geçiriyor. Şol adam yatıp kalanına hamanı uykusuz yatıyor da yalandan yatıyor, karanlıkta yatıyor da şol adam. Yatmağa da karanlıkta, uykuya gidenden sonra da karanlıkta. Oyananna da karanlıkta, oyanıp da yüzü gözünü yuyup taşarak çıkanna da karanlıkta. Öyle de bilye ha şol adamın ruhu harap, cismi harap, karanlıkta yaşap be. Titrek gelip be, yönüm aham ühümmedip dışarıdaki adamlara belletmeyeni yüzünü yuyup, ya bir sabun, şampudan istifade edip, özünü salim kökücek bolya, emme kursoğu, sinesi, vücudu titrek gelip be şol adamın. Mutmain mol şu arada. Ey Müslüman! Allah Teala şunun için haram etiptir. Barman şuna deyiptir. Allah yüşrikne billah ve la yasrikne ve la yaznine. Zanak barman deyiptir. Titre deyip, darga deyip okla ya adam. Şola adam özünün şizirediğini biliye, yönü ah oku edip, özünü belletmeyen merekan içinde giyirse giyirir, emma şola adam titrek gelip be. Horlukça gelip be fakir. Evvelin günler, evvelin lehzeyi ki şola adamın fikrine geliyor. Ay men işimi abbereyn deyip de halvata var. Hudaya men günahımı geçtiydi. Şola adam zannandan çıkan yal keyfetti de. Şola adam şoğun beheşte girdi mi kadiyeri ödünü. Şoğun cenneti girdi mi kadiyeri. Canı bilen, çını bilen hokkası daysa. Şoğun ödünü beheşte girdi mi kadiyeri. Şoğun şoğun dövrünek zınzırla, şoğun dövrünek hafatsılıkla ayrılsa, öd gönüner şola adam. Beheşte giraptır ne diyor. To Amerikan tutakanı oklaşıcılık gurrunluğun içine şu Amerikan ben beheşte girdim diyor. Gönünnüm diyor. Odul gönünüp beren yanak da yok. Odul kösünüp lukurun içinde, hafan içinde, fazılabın içinde yaşak gitmedi. Onun için Peygamberimiz aydıptır. وَالَّذ۪ي نَفْسُ مُحَمَّدْ sallallahu aleyhi ve sellem biyedihi اِنَّ الرِّيحَ فُرُوجَ الزُّنَاتِ وَالزَّوَانِ فِي النَّارِ لَيُؤْذِي أَهْلَ النَّارِ لَيُؤْذِي أَهْلَ النَّارِ لَيُؤْذِي أَهْلَ النَّارِ. Tövbe etmeyeni, ayıbı vurunlu bir zat deyip ödün ağlar, zınağı müptela olup dünyadan geçen adamlar, kıyamatta şolan avratından bir hafa iz çıkacak diye Peygamberimiz, cehennemin içinde oda yanıttıran adamlara şon porsuluk verer diyor. Bir neymiş odun öl olacak, ankip durandak gerek geldi deyip, hem kişi bilecek diye de zına eden adamla ve zinanın avratından çıkayan porsuluk deyip. Peygamberimizin aydan kefişi. Aham, şu zamanı gel, ey cavan dost, ey Müslüman, ey Allah diyen arasta oğlan. Dünya şu mahal bolup duruşu hemme zemine amada. Adam haram işitecek olsa hiçbir mani yok. Kuşin içinde var. Kuşin alıp da giyir vermeli. Mahvarlığın içine, internetlığın içine. Ne gödecek bolsan, bir Müslüman, bir insan, bir cavan oğlanı tehrik etip duranlar ihtiyarına. Kaçağaç olaydan olaya bukunup vermeliler. 15-20-30 yıl mı namaz okuyor. Her kim öz eline. Aham bir vaktta men Huda için açık sana qow yol aytip bereyim. Bir vakta giriftar bolup baryan, allanıp baryan. Näme etmeli şonda? Sen bir cavan oğlan. Giriftar bolup baryan. Muzahamın ma. Tarap düşünmeye bir keplere. İki daha da qaim bol. Biri Allah'ını yahattan çıkarma. Yaradan kadir Allah. Seni yaradan ve sana aziz ve mihriban ve sana el ayak göz kulak ve kudret veren Allah hazır ve nazır. Allah seni görüptü. Allah Teala seni görüptü. Şunu yahattan çıkarma. Her yer olsun Allah Teala hazır ve nazır. Allah Teala hazır ve nazır. Allah Teala hazır ve nazır. Emma bir adına düşüyor, emma şeytan seni ağırlıyor. O bizle günah etperen kan Huda geçiyor rahim. Kan adamlar ve tövbe ettir, tan adam ve kuvvet edip seni ağırlayacak boluyor. Şu tada, şol zina haramdadın ağıbetin fikret. Yani hamanı günnü diye akşam ağırlayacak boluyor değil mi? Sen bariyan şuna kaşın, fikrin harap bariyan. İhtiyarın vücudun elinden gidiptir da. Bir lehze fikret, şondan bir saat sonram ökünceğini. Bir saat sonram fikrin harap bolacağını. Bir saat sonram vicdanın dargacağını.
Bir saat sonra bereketten gaşşagyny, bir saat sonra öýüň doganyň ýanky gürrüňle wa geçdi. Seni titredip bir karton ýaletjek. Odul demir ýanyk mert musulmantyň inni tıkırdap duran bir desmal ýanyk ejiz bir zat boljagyny fikret, sen hawaň gaçyryr. Seni şu zatdan alıp galar. Muň adyna näme diýäle? Bir lahza fikretmek 70 ýyl ibadatdan gaw diýerler şi. Şu jowan oglanyň şu fikri etmeýärmi? Ey men şunu şeýsem, iyili hiç oluşun, iyili puç oluşun, şuna gereftar olan adamın hiç iyilinin bir agıbeti hayır olanı bize görmedik. Ne kafirden ne musulmandan ne bir lahza fikret, bu kulli şun hevesen vücudundan ayırırlar. Sen şu da eltmer hiç vakta. Bir lahza fikretmek 70 yılın gav diýerler şu da. 70 yıl ibadattan gawdır diýerler şu bir lahza fikretmekde. Bir agıbetin fikret, agıbet diýenim ha ölüngden soňram däl ha. Kıyamet, kabr däl. Şondan 5 daqiqa soňrasy, 10 daqiqa soňrasy. Ölüň sen şoň süýjülük sen göwermän gezmejege bir belli bir zat be. Daqaýyky geçşek, emma şoň iýdi näme bolmaly? Hiççi. Meger kan oglanlar bir tofar kan diýmeň, bir tofar az da bolsa aýdmaýarlarmy? Jowan wagtyny pul kantdy, mal kantdy, kan erkoglardan çürüm ýa-denanlardan çürüm bir tofar harjatdylar. Emma inni pulu ýok, hiç kim onu innäna. Hiç kim oň bilen işi ýok. Hem harc edelleri hem zahmetleri hiç bolly. Inni hiç kim onu innäna ýan kadamy. Şol adamlar şoňa hayır doga edermiken pul harc etdi diýip. Hayır doga söýýändirler, lanet aýdýändirler. Häzir ölmek ha. Yaşlı adam ki olurken pul harc etdir şu hafızattan çüreyim. Ölünden sonra hayır doga ederler mi şoňa? Hayır doga söýýändirler, lanet aýdýändirler. Şu taýyn bir fikretde gör. Agıbeti fikretmek diýerler şoňa. Iýdiniň hiçligini fikretmek diýerler. Iýdiniň puçlygyny fikretmek diýerler şoň adyna. Ey musulman, ey jawan dost, hakikat, hakl, iman, nur, maňyz we gününmi gürrüň ihtiýaryňda goýulan gürrüňler. Kadryny bil utarsyň, gönönersiň. Fikrin harap bolup aklyň çaşan wagtynda Allahny zikret. O şeytan seni allap, ay Huda Kerimdir, Huda Rahimdir diýdi. Agıbetin fikret. Şoň iýdi hiç. Şoň bir saatdan soň iýdi puç. Iýdiniň peýdasy ýok. Haraplap barýar. Adamy bibereket etýär, ökündirýär, narahat etýär. Oglaň şokdan, inatydan, Qur'andan, namazdan, ibadatdan, hemme zatdan goýýarlygyny fikret, adamy nurdan doly eder. Üstüne fereşte ýagar.